Yurdumuzda gahryman arkadamyzyň saýasyny we arkadaly gahryman serdarmyzyň ýol başlygyna berkarar döwletiň täze ýamynyň 40-njy döwrüniň ulary waşyklara beslenen 2024-nji ýyly tamamen barýa. Ýylyň tamamen barýan günlerinde Bolşary ajaýyp täze ýyl bayramçylygyna beslenýär. Munyň özi ýatdan çykmajak täsirli çäreler bilen utgaşyp täze ýyly garşylamaga belent ruh, mezimiz anam we egsilmez hyjy berýär. Bu ajaýyp bayramçylyk münasibetli ýurdumyzyň ähli günçekler bilen birlikde paýtagtymyz Aşgabat şu günleri hemmileriň bayramçylyk ruhuny galkynyrýar. Mermer paýtagtymyzda täze ýyl bayramçylyk münasibetli müň türlü owadan öwüş günlere beslendi. Munyň özi türkmen halkymyzyň berkarar döwletiň täze ýamynyň 40-njy döwrüne özüniň iň gowy hoşniýetli arzularyny täze ýyl bilen baglanşdyrýanlygyndan hem gelip çykýar. Şeýle bolan soň täze ýyly garşylamak bilen baglanşykly çäreler halkymyzyň ruh welentliginiň ýokary derejesini ýüze çykarýar. Bu bolsa paýtagtymyzyň nurany bayramçylyk münasibetli owadan keşfe beslenmeginde de ören aýdyň ýüze çykýar. Munyň özi hormatly prezidentimiň ýol başlygyna halkymyzyň berkarar döwletiň täze ýamynyň 40-njy döwrüniň täze belent tepkitlerine ýetjekdiginiň güwäsi bolup görünýär. Hemişe bolşaýaly täze ýyly münasip garşylamak maksady bilen ýurdumyzyň baş şäherini hemde beýleki ýeri şäherlemede bedemek işlerine uly üns berilýär. Bu gurda paýtagtymyzda ýerine ýetirilen işler aýratyn bellenilmäge münasipdir. Köp sanly Aşgabatlylar hemde ýurdumyzyň baş şäheriniň mehmanlaryny bir ýere jemleýän täze ýyl bayramçylygynyň esasy wakalarynyň geçýän ýeri bolan Älen medeni dençaş merkeziniň öňündäki meýdança owadan bayramçylyk bezegi bilen hemmeleriň göwnüni galkynyrýar. Köpetden etegine baş asmana direýän binalar we belent imaratlariň bir betegi sazyşyga emele getirmeginde täze ýyl öwüşünleri öz bolşly aýratyn gözellige eýe bolýar. Biziň ählimiz üçin täze ýamyň şanyny gurlan garaşdy watanymyzyň ýüregi bolan paýtagtymyzyň bu täsin günçeginde häzirki döwrüň depkinli ösüşi aýdyň duýulýar. Täze ýyl bayramçylygynyň esasy alamatynyň owadan täze ýyl arçalar bolmak bilen baglykda Akmermerli Aşgabat şäherimiziň iň gözel günçeklerini, paýtagtymyzdaky ýeri dençaş teýilgäklerini bayramçylyga maksut derejede owadan bedelen uly arçalar hemmileriň ünsüni özüne çekýär. Şu günleri ýollaryň ugurlaryna ösüp oturan baglaryň hemde bir näçe binalaryň we olaryň töwerekleriniň dörli ışyklanarjylar bilen bedelen görnüşlerini gejelerini syňlamaň täsirli bir lezzeti bar. Mundan başga şu ýyl we ýetip gelýän täze ýylyň bütün nişany alamatlanyrýan şekillerin goýulan owadan görnüşler hemde täze ýyl gutlugly şygarlar bu nurany bayramçylygyň müň türlü öwüşgünlerine münasip öwüşgün goşýar. Munyň özi hemmeleriň ilkinji nowbatda bolsa çağalaryň iň söýgüli hemde tutuş bir ýylla garaşan bayramçylygynyň şatlygyny artyrýar. Geljeğimizde bolan ýaş nesillerimiziň hemde ähli halkymyzyň ruhuny galkyndyryp paýtagtymyzda toýly wasyny besleýär. Bu pursatlar adamlaryň kalby joşgunlygyny ýokary götürip olaryň täze ýyl bayramçylygyna hemde şunyň ýaly ajaýyp watanyna bolan söýgü sarpalaryny gahryman arkadamyzyň we arkadaly gahryman serdarmyzyň täze ýyly şeýle ýokary derejede münasip garşylamaga döredýän mümkinçiliklerini bolan hoşalyklaryny artyrýar. Ýyllaşlarymyzyň ýüzlerine diňe toý bayram ruhy doýulýar. Hemmeler berek-berege ýetip gelýän täze ýyl bilen gutlap, pek niýetli hoş arzularyny beýan edýärler. Şeýle bolan soň raýatlarymyza özleriniň halky barada uly alad edýän gahryman arkadamyza we arkadaly gahryman serdarmyza hoşalyk sözlerini aýdýarlar. Görnüşi ýaly täze ýylyň öň ýanyna günler ýyllaşymyzyň ruhuny galkynyrýar. Ähli ýerlerde täze ýyl bayramçylygynyň müň türlü nurany öwüşünleri adamlaryň kalbyna gözellik bagşadýar. Tamamen barýan ýaly ýurdumyz we halkymyz üçin rızgal bereketli we awadan bolup, görkany hem bagtyar günleri nesip edýär. Şeýle bolan soň 2024-nji ýylyň ahyrky günlerinde ýyllaşarmyda ýylyň bütün dowamyna bolşaýaly ajaýyp pursatlary başdan geçirýärler. Bu pursatlar bolsa adamlaryň toý ruhuny hasam belinde götürýär. Munyň şeýle bolmagyny ýurdumyzyň we paýtagtymyzyň täze ýyl bayramçylyk lawasyna beslenmegi uly ornylýar. Alaytada şu günler paýtagtymyz Aşgabatyň keşfi hemmeleriň göwnüni galkynyrýar. Ýurdumyzyň baş şäheriniň gejek görnüşlerini gözüň düşmege aýratyn täsirli, ýakymly duýgular döredip täze ýyl bayramçylygyna söýgüni artyrýar. Şoňa görä-de şeýle ýurdumyzda şunyň kimen ajaýyp paýtagtymyzda söýgümiz hasam artyp, şeýle durmuşy peşkeş berýän hormatly prezidentimiz hemde türkmen halkynyň milli lideri gahryman arkadamyza bolan hormat sarpamyzy öňküden belinde göterilýär.